Bäşinji jelse terjime-i Kur'andan Sure-i Mulkdan. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Rabbimiz Allah tebarek we taala öz pak kelamynda wagtyky Sure-i Mulkda Biýedihil mulk, patyşalyk şoň elinde diýdi. Her bir zada kadyrlygyny aýtdy. We şu dünýä gelmeklikden, gitmeklikden maksady aýtdy, kesiz azmaýyşdan üçin Allah Taala ýaratdym diýip aýtdy. Allah Taala soňky yzyndaky aýatlarda özüni tärif etýär. Özüniň edermenligine, başarýanlygyna barahym delil getirýär. Şol şohy gürrüň däl. Biri bar, Hudaý Tagalaň muhataby bolupdy, ki şol görmeýän zadyna ynanma bolupdy. We zendigisini, adyny, abraýyny, mugyýatyny şo bir zatdan üçin feda etme bolupdy. O näme? O dünýe. O dünýä ynanmaklyk owal başdan gerek. Ynanandan soňra şeýle bir şoň ýürekde oturyp, pes onda şu dünýe duruşy bilen azmaýyş. Pes onda şu zatlary erzişi bar ki men şol ebedi zindigiye feda etmeklige diýip adam zatda şol etigat döremekligi gerek. Hop sen dörejek bolsaň muny näme etmeli? Allah teberek we taala adamzada akyl beripdir. We şu aklyň üsti bilen Hudaý Taala özüni Kuranda tärif edipdir, gudratyny aýdypdyr, bilimliligini aýdypdyr, ylymlylygyny aýdypdyr, edermenligini aýdypdyr. Ta ki bendeleri şoň etjekligine, ýamaşsadan direltjekligine näme eder ýalak? Ýagyn eder ýalak. Özüni tärif etýär Hudaý Taala. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâka. Ol Allahy ki ölüm ýaradan şol, direlmekligi ýaradan şol, ta ki siz azmaýyş etsin, haýsy birini gawamyl etýärsiňiz? Ol Allahy ki huwel we huwel azizul gafur hemme zada galyp bagşynda Allah Taala. Ellezî ol Allahy ki halaka seb'a semawat ýedi gat asman ýaratdy. Tibakan tabaka tabaka bazysy bazysynyň üstünde. Allah Taala ýedi tabaka asman ýaradypdyr. Ýedi gat ýerde ýaradypdyr. Ýani ýedi gat asman bolşy ýaly Kuranda we minel ardy mislehun diýýär Hudaý Taala. Ýedi gat asman bolşy ýedi gat ýerde bar diýip. Hop şu arada nagadar mahlugat bar indi. Sen şu wagt bäzen görýärsiň, nowjawan oglan falanyň eşki muhabbeti ýüregine düşüpdir, falan bazykonyň, falan hanandaň, falan wezneberdaryň, falan rezmikaryň, falan haýsy bir hünerpişäň. Şonda näme etýär? Şuny şol öz äkli zadyny gursagyna urup, ýa arkasyna urup, şony iftihar bilen näme etýär? Hiç kimden utanmanjak, biri bir kep aýtsa-da, Aňyrda dursana diýip bar ahym şony rahatjak miniň arasynda nädip gezip ýa? Aýlanyp gezip ýa. Näme diýip şu iş etýä? Şo şoňa muhabbet bolupdyr şoň. Şoňa bir ynam geçiripdir. Şoň tawanaýysyna, şoň edermenligine, şoň tizligine, şoň gowwaty bazusyna, şoň hünermentligine ynam geçiripdir. Şoňa muhabbet etýä. We şoňa muhabbet edip-de, şoň ýolunda hulasa şoň eda-atwaryny çykarýar o. Şoň görä egmaş geýýär. Şoň görä beýle şey kepleýär. Indi Allah tebarek we taala-da özüne feda bolmaklyga taýýarlamadan çürim bendeler ýagyn etsin, Hudaý Taala diýýär, meniň diýýär gudratyma siz pikir ediň diýip. Näme bolmaýar Allah? Şeýle bir pikir ediň diýýär Hudaý Taala. Näme bolmaýar pikir etseň pikir eda. Emma Hiç bir eýb-u naks işinde tapmarsyň. Şo biri traktor bejerýär, biri maşyn bejerýär, biri hulasa jaru-bargy bejerýär. Sen görýäň şu bejerilýän zatlar her ýylda öwez bolup barýar. Her ýylda pişrefteräk bolup barýar. Her ýylda kamylrak bolup barýar. Ýani sen şu hesap et, gadym peýkanjan bar ahy. Gadym peýkanjan sen şu wagt görende bar hem gadym araba da şaýt ýadyňa düşsün indi peýkada görende. Pride täze çykanda ho bar hem Pride diýip ulakam muny bar suje etdiler. Emma indi Pride näme ýetim gda dönüp. Şoparym adamzat näme bejerse bara bara kamyl bolup gitýär. Her näce kamyl bolan bilen ýene de şu nahaýat kamyl diýen zat ýok. Aňrybaş sistem maşyn çykararlar bilen, nahaýat barak uçýan çykararlar bilen, nahaýat barak bir ýakçan çykararlar bilen, haýsy bir mesnuaty bejerýär, şuň aňrybaşyny diýip çykarylan bilen ne, ýene-de aňrybaşda galmaýar şo. 4-5 ýyldan ýene-de ondan gowrak çykýar. Ondan ökderäk adam dörýär. Şeýlemi, şeýle dälmi? Emma Allah tebarek we taala öz mahlugatynyň hakynda şo ýaradany, şo ýaradany şondan üýtgänak. We şol awwal-ahyr ta kyýamy-kyýamat çenli hemme akylmend adamlary Hudaý Tagala dawata çagyrypdyr we edda edipdir Hudaý Tagala. Näme diýýär? Ma tara fi halqir-rahmani min tafawut. Rahman Allanyň ýaratmaklygynda sen tapmarsyň. Ma tara görmersiň sen fi halqir-rahmani Rahmanyň ýaratmaklygynda näme görmersiň? Min tafawutin hiç bir eýbi-naksy görmersiň. Näme form sen git Hudaý Tagala mahlukatlaryna pikir et. Bir däne injir bag. Şo injir bag şo. Şo awwaldan şo injir bag şo. Üýtgän ýeri ýok. Nar bag sen. Tamam baglar hesap et. Şu öňki baglar şola. Şeýle dämi? Şo ynsan şi. Başga bir ynsan näşi bilýäňmi? Hamana bir ynsany ýok, hamana 40 ýyl mundan owal bir gulagy bar, hem baýrak bir gulagy beýläkmişdik, indi bak gulagy dogrulanam bolsun. Bir däne goýny ýok, hamana awal 3 däne bolsun, tarama 4 däne bolsun. Bir däne sygry ýok, awal 6 däne emjek bolan bolsun, indi 4 däne emjek bolan bolsun. Şeýle. Bir däne bar, hem şoňa mezi iti ýok, hamana başa bolan bolsun. Ýo Allah taşa awal ýaratmaklygyna şo eýni şo borum dämi? Eýni şo borum şolaň bar, hem hiç bir zadynda parh ýerden akýan. Şo taýdan Hudaý taala şu eddaasy, ki sen näçe fikir etseň eda, Ma tara fi halqir rahmani, Rahmanyň ýaratmaklygynda görmersiň min tafawutin, hiç bir eýbi naksy, näçe takyk etjek bolsaň takyk eda diýýär. Ferji'il basara hal tara min futur, öwürläp gözde aýa bir kemçiligi, derdi şikafi bir hi bir iradylar ýalak tapýarsyň bu sen şunda ýa-da hi bir şunu Hudaý taala şunu şeýden bolsa gowajak, beýden bolsa gowajak diýen görüň, barmy? Hiç kim tapyp başaranok. Ýani şeýle şu bar hem şu düýäň ýaradylmaklygyny sen otur bir kitap ýazypdyrlar. Balaryň hakynda. Saňa diýsem bar ahym, garynsaň hakynda, möýüň hakynda, filiň hakynda, haýsy bir janawarlaryň hakynda, hatda ynsanyň özi. Esli bar ahym, bir özi bir sahtary bar. Öňde bir ynsanyň hakynda kitap ýazjak bolup bir danyşmendiň biri başlapdyr diýýär. Gözden, heni gaşdan geçmäkä 200 ýet bolupdyr. Haşa gaşy töwzüp berjek bolupdyr diýýär. Şunda näme Ne forum, näzire 200 ýerde barypdyr diýýär. Bihyal bolupdyr diýýär. Ondan galan näçe ýer bolan? Şu ynsanyň şu magzy ýalak bar, şu magz. Şu magzy insan. Şuny ýalak bir kompýuter bejerme bolsa diýýär. Ýani bozulukterin sahtamany dünýä ýalak bar, kompýuter bejermeli. Şu etýän işini etjek bolsaň. Allah bilýär munuň içinde näme barlygyny bilýär. Şu taýdan Hudaý Taala edda edipdir. Summerji'il basara kerreteýn bar bar öwürläp öwürläp gözle ahyrky boljak netije näme biri irat tapyp bilmer tapyp bilermi tapyp bilmer diýipdir. Ýankalibu ileýkel basaru hasiýa gözüň öwrüler özüňden ýaňa heýran bolup diýip. Heýran bolarsyň diýip Hudaý. Näçe gözleseň gözle. We huwa hasir dermanda bolup adam diýä hiç bir eýbi naksy tapyp bilmer diýip. Şu aşa menzume şemsi bara. Şu mezumyň şemsi hop hamana gün ba, bu gapdalda aý ba, o gapdalda ýer ba, soram Merrih ba, soram Neptun diýe, Pluton diýe, bir zat diýe, Zuhre diýe, bir zat diýe, şuň hemmesi birden mejmuda aýlanyp dur-da. Eýni biziň hamana şu dünýämizde şu görnüp duran zatlar ullakan zat. Ondan aňyrsyna göremzok. Bolsun, daş töweregini görýärsen daşyndan indi. Daşdan görýärsen. Indi görmeýän ýasalar-da kän muň içinde. Ozam şyň nizamy keşwa şonda ba, eýni şo nizamy gelip atomyň üstünde, molekullaň üstünde, eýni şy nizamy ke kehkeşanda bar-a, şo tarzda şoň içinde-de eýni şy mejmua bar diýýär. Şem, ýani mejmua şem sizde näme forum? Gün ba, ýer ba, aý ba, merrih ba, falan ba. Şi ýeri baryp dursa atom desen mana döwellerinde kiçijikden kiçijik zatlar baryp döweňde şoň içinde eýni şopan bir nizam bar diýýär. Şuň hemmesi nämä delil? We tedullu ala we tedullu kullu şeyin ala ennehu wahidun. Her bir zat şuňa delil ki şu ýaradan bir bolmaly diýýär. Şo bir-birine parh edenak diýýär. Hemmesi bir nizam bilen aýlanyp duranda. Olam şu taýdan Hudaý Taala Kur'anda Ellezine ýetefekkerune fi halkis semawati wal ard diýip öwüpdir. Asman ýeriň ýaratmaklygyna fikr etýän adamlar akylly adamlar diýipdir. Onsoň şu taýdan şu özüňki bir aklyňy işletýärsiň, akylly adamlar kitaplar ýazylypdyr, şony okyp, şoňa tefekkür etmeklikde imanyň nury güýçlenýär şonda. Onsoň şu taýda şu kitaplary alyp-da bar, okyp, öz ýaradanyň gudratynyň hakynda fikr etmeklige özüňe ýol açmaklyk gerek. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.